Elhamdülillahi Rabbil alemin, ve salatu ve selamu ala seyyidina, seyyidil enbiýai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, geçenki wideolarda, postlarda söz berişim ýalak, türkmen il arasyndaky mowludhanyda näme muşkilatlar bar, näme şerigata ters zatlar bar, şony açyklap beresim gelýär. Başda ýene-de şuny bille goý. Bütin älem-jahan ulamaýy ümmet-yslamyň arasynda, Aýa jelese-i mowliden-nebi, Pygamber Hudaýam boldy diýip, bir jelese tutmaklyga ejada barmy ýa ejada ýokmy? Bir halysa ijtihady tapygylyşy. Nagat ulamalar hem biziň mezhebimizden, hem başgaky mezheplerden düýp-türşegi bilen şeýle bir jelesäni tutmaklyk aslen dogry däl diýip aýdypdyrlar. We nagadar ulamalar hem başgaky mezheplerden-de, öz mezhebimizden-de şeýle bir jelesäni ki, Pygamber Hudaýam bolan gün diýip, Pygambermizden dininden diýanetden gürrüň etjek bolsaňyz, şoňa ejaza beripdirler. Ýöne şu ejaza berelde, biziň mezhebimizden-de, başgaky mezheplerden-de hasdan-has bir zat tabşyryk goýupdyrlar ki, şo jelesede munkerat bolmaly däl, şerigata ters zat bolmaly däl. Ozal umuman şu zadyň hakynda gürrüň edilende, hyýal etýär bäzi adamlar, men meň täze tapan gürrüňimka diýýär. Ýok musulman dogan, togsanlanjy ýylda türkmen iliň, ýagny Iranyň hesabyndan, on bäş ýyldan mundan owal şol paýannama diýip 541 sepe ýazan kitabymyň şoň sepelerinde inçeme açyklap-açyklap men şu gürrüňleri awwal-da musulman doganlarym aýdygyly ýaly. Emma şu türkmen il arasyndaky okulýan muluthany gynansak-da musulman doganlarym, Şol kitabyň ejade beren şekilinde-de. Men maksadym enjam wezife. Gyzawet hem özüňiz bilen. Näme-näme irap bar, men hemmesini aýtjak bolup duramak. Bir belli-belli sallaryny aýdyp goýaýyn. Sen şo iki rekat namaz okaýarsyň, şu iki rekat namazyňda sen haýsy bir ýerinde bilgeşýän sen şoň farzyny terk etseň, wajybyny terk etseň, seň okaýan namazyň başdan aýak kabul bolmaýşy ýalak, Jelese-i Mewludun-Nebide bir dini jelese, şo dini jelesäň öz şeraýaty bilen, şo düzgün bilen gurulmasa, edara edilmese, şo jelesede ýarym rýal sogap ýok. Sen iki rekat namazyňda göde diňe bir wajybyňy terk edipdirsiň, bilgeşýän, bir farzyňy terk edipdirsiň. Sen şony bilgeşýän terk edenligiň derekli bitin galan namazyň hemmesi dogry-ha, diňe bir ýerde bilgeşýän bir iş edipdirsiň, şo namazyň başdan-aýak dogry bolmanyna bar namazyň ýamaşadan okyl diýişi ýalak, jelese-i mewliden nebi bolsun, haýsy bir jelese bolsun, şerigat boýunça şoň içinde ters-ters zatlar görnüp ugrasa, şu başdan-aýak sen salawat iberýärsiň zorata, doga etýärsiň, hiç bir gaýsyndan peýda bolmaýar musulman dogan. Ýene-de bir nuktany aýdýan. Ohm inşallah baraýly asly gurjuna. Gyzabat özüňiz bilen men maksadym enjam wezife. Her kim öz ýakasy öz eli. Hiç kime zorumyz ýok dogrudy. Eger şi Mewlidin Nebi diýip tutulýan jelesele wagan öz şeraýty bilen bolsady. Dost dogrudy kitabyň aýtýanyna görä bolsada. Ýene-de milliard milliard her ýyl şuňa harç bolýar. Şu milliard milliard harçlary Şu jeleseleri harç etmäni her ulamaly öz obalarynda, öz mähellelerinde, öz tohum-tijine, öz taýfasyna harç edip-de, jawan oglanlaryň elini tutup-da, goluny tutup-da, öýlendirip-de, öý salyp berip-de, müňlerçe iş edip bolýar. Şeýle bir tertibi öňe sürsek, aýa şundan Allatagala razy bolmarmy? Aýa Pygamberimiz kyýamat güni bize şafaat nesip etmermi? Şeýle bir jelesegi tutaňda, tutmaňda, ol tutmaňda hiç bir günäkärçilik ýok. Tutaňda-da şerigata görä tutsaň, ejaza bar. Ki, bolasa bolar, sen gaty gitseň daşa bir mustahap diýip başardyny, men göremak şu wagta çenli. Mustahap diýip başardym. Bir tane seň wajybyň terk bolupdy, farzyň terk bolupdy. Edilmeli borçlaryň terk bolupdy. Daşda bersek muhtaçlaryň hakynda bulardan gözümizi ýumup, ýöne garny dokun, garny doýrup-da, üýşüp çaşmaklykdan, aý Allatagala razy bolarmy? Ho, Gazzany görde, üstünden dependen ot guýlupdy. Iýmäne, içmäne zada dursun, bir içmäne suw tapylanak ýerde, şu porum milliard-milliard harçlary şeýläk ibersek gowy bolmardymy? Ýa şu türkmen iliň arasynda gaty muhtaç bar, şu tak gowy bolmardymy musulman doganlar? Baraýly, Geçenki gürrüňimden bir näçe bölek goýjak bolýan Murut hany edip türkmen ili arasynda şoňa başlyk bolup rehber bolup ýörenleň mana hem aýtýan gürrüňlerini goýjak gyzabat hem özüňiz bilen wagt sen iki rekat nefil namazyňda ýa farz namazynda ýa wajyp namazynda fark etmeýär üç rekat wajybyňda bir wajyby bir farzy bilgeşýän terk edeňde bitin namazyňda ýarym ýa sogap bolmaýşy ýalak Seň Mowlidin Nebiňki in heme horafat hem etigat taýdan hem amal taýdan mundan goşup dursaňyz nirde musulman doganlar munda sogap bolup başlar. Galan gürrüňe özüň gulak asyň gyzabat hem özüňiz bilen. Biziň ýoluma salýanymyzda da bir ahunyň biri şu ussady muhterem Hajy Abdurahman ahun Tegin ahun Tahyr Tanaň ulakan şägirtleriniň biri, daýanýan şägirtleriniň biri. Jumgada gürrüň berýän bir ýalan kepler tapdyr şular. Her kim bir hudaýlykly, hudaý diýip beren adam bilen bir ýumurtga agdarar mygdaşy otursa, oň süňki çüýrük gider, o her näme günä etsin, oň asla aýby ýok diýipdir. Berk dädem bar, Ýolma taýpaň ulakan tagsyry, jymgada jyda bilmäni, baş iş edip bermeli-dä onda diýipdir o-da. Sen aýtýan çyn bolsa baş iş edip bermeli-dä onda diýipdir. Kefin ne yaparym öwraldy ýokan beýläk gurtdur, beýläk gurtdur, beýläk gurtdur. Şonda men elhamdülillah sag men menbere minenak diýýär ýöne. Bulaň öwünde durmasaň mana halan keplerini aýtýarlar. Hatda onuň dosty oglan aýtdy. Şo Faragyýa garşy gitdim diýýär. On men bazarda işleýär o. Om şo taýda ýüküm düşürdim diýýär. Ýani bazarda fa maşyn bilen ýük düşürip gaýtýar. Bazarda işleýänim şo işleýär diýenim. Otam işte Muruthany bardy bardym diýýär. Baryp göreýin näme diýýärler. Öz iki gözüň gören zadyny aýtdy. Beren guden elam etdi o diýýär. Arak içip beren bolsun tarap. Namaz okyman beren bolsun tarap. Her näme edip beren bolsun. Fakat ştada Mawlud Hany bar diýip, pygamber urupdy diýip, siz jeresä gelse, ol hemme günäler ýuwulýar diýip aýtdy. Soňram näme boldy diýýär. Azan çekdiler diýýär. Hemme kişi metjiden çykyp ugrady diýýär. E jan Hudaý, men azan çekilipdi. Bular niräk barýar? Obaň tagsyrynyň öňüne garşy barýarlar diýýär. Oň kamat diýdi diýýär. Hiç bir adam metjide girenok diýýär. Hemme kişi ýörtüp diýýär, tagsyryň öňünde diýýär, jamata goýjak bolup durdy diýýär. Belen gudunu eýlam etdiler diýýär. O sufra zatlar bar da metjide iýipdirler, içipdirler. Sufranda namaz okymaýan adam ýygnasyn diýip aýtýarlar diýýär. E şeýle bir jeleselerde şu kadar munkerat bolmaklyk bilen aýa şu jeleseden sogap han tamam bolmaklyk musulman dogan bolar. Ne kadar ýalanlar iki merdimiň horduna berýärler. Şu Pişrwanyň özüne aýtdylar dostlar, gulagymyz eşitdik diýýär-de. Her öýde mawludhany aýdylsa, bir ýyla çenli şoňa bereket gelýär. Şol öýde her bir günä bolsun, aslynda günäň hiç müşkili ýok diýip aýtýarlar. Äpe-äşgär men gözüm dört bolýar, içinden şeý diýýärler, ony özümiz eşitdik diýýär. Şeý diýip aýtýarlar diýýär Hudaý saklasyn. Bir ýalanlary aýtýarlar şu mawludhanyň hakynda, millet oň yzynda bar-a, harç etmeli ýerden musulman dogan. Şu borum bir ýalandan-ýalandan kepleri Jaman horda berýärler. Ýogsam bolsa, Pygamber Hudaý sen öwjek diýip, Pygamber sen bolan gün diýip, Hanefi mezhebe görä, şu bir gün jelese dini tutup bara orada ýerde ýok, içerde ýok, adamlara gürrüň bermeklik bir ulakan bir sogap zat. Onda başga jelese dini ýalak. Emma beşerti ki, Hanefi mezhebiň çarçuwyna görä bara şu dogry bolsun. Indi men şu mewlud okymany dört halyfa şolaň aýdan geplerini size men aýdyp berjek. Hezret Eba Bekir Syddyk şeýle gepläpdir, Her kim mewlud okytjak diýip bir derhem, bir ryýal şoň ýoluna çykarsa, şol adam jennetde men bilen bile bolar diýipdir. Hezreti Osman şu hakda gepläpdir, Haýsy bir adam Pygamber aleýhissalamyň möwlidine azamat berip, möwlidini ulaltsa, şol adam güýä Bedr urşunda, Huneýn urşunda şehit bolup, şo magama alan ýalyk derejesi bolar diýipdir. Hezreti Omar şu hakda gepläpdir, Her kim Pygamberiň möwlidini ulaltsa, yslamy şo direltdi diýipdir. Hezreti Aly razyýallahu anh näme diýipdir? Haýsy bir adam Pygamber aleýhissalamyň mewlidini ulaltsa, şoň okulmagyna sebäp bolsa, harjyny berse ýa halka teşwik etse, şol adam dünýeden geçmez meger ki iman bilen geçer we jennete-de hesapsyz girer diýipdir. Ine, Çaryýaryň aýdan gepleri mewlid hakda. Bir adam öýünde bir mewlid okutsa, şoňa perişdeler geler durur, aýlanar, aýlanar, şoňa geler zyýarat eder, tä dogruja bir ýyl geçýänçä diýip. Ebbeýin adamyň zindegizinde Resuly Ekrem sallallahu aleýhi we sellemiň ruhanyýeti şu ýere gelip, bize haýyr-dua etsin diýip, şu niýet bilen ulamalar çagyryp, Mewlidi Şerif sallallahu aleýhi we sellem okdurýar. Allah tebarek we taala oňa kabul etsin. Indi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ruhanyýetiniň gelmeli wagty boldy. Hemmämiz ýerimizden galyp, zenan bolsa-da Pygamber sallallahu aleýhi we selleme hoş geldiň aýdaýyn. Bes, şuňa görä etmeli iş näme? Her adam öz öýünde mewlid okutmaly. Hökmän sen bir ýüz adam, elli adam çagyrmaly däl. Getir bir iki sany mollany getir-de, birje çüýşeldir-de, sadaka ber ýagdaýyňdan. Şu iki sany molla gel-de meň öýümde mewlid okydy. Ozam şol öýüň beladan aman galar, göz degmeden, od almadan, pygamberiň berekedinden, agzalalyk düşmeden, kän pitnelerden Hudaý Tagala saklar. Ýa bir adam şuny kökeden iýse diýä, şu köke aýdar diýä aşgazana düşensoň, Eý bary Hudaýa, men eziljek gäl şuň aşgazanynda şul adamyň doly günäsini geçmesem diýip aýdar diýipdir. Hudaý Tagala, Eý, köke, men soň şo şol adamyň hemme günäsini geçdim diýensoň, onsoň ezilmekçi bolar diýýär. Şunça jemalar möwlit diýilýän bir sogaply artykmaç zatdyr. Ýene jemalar bir has biziň biziň milletimize gerekli zat jemalar gulagyňyza ýokjak zatdyr. Bir adam şu okalýan ýerde pul goýsa diýipdir. Aý bäşdir, ondur, 100000 manatdyr goýup, hökman jemalar şu taýy üýşürmeli däl, her kim öz öňüňizde goýsaňyzam bolar. Şu öňünde pul goýup okatsa diýipdir. Şol pula Hudanyň rahmeti, bereketi siňer, pygambarymyz geleni üçin, ruhy geleni üçin. Şo pulunam äkidip, hazynasynyň düýbünde sefinde goýsa diýipdir. Hiç haçan şo puluň üsti egsilmän gutarmaz diýipdir jemagat. Gutarjak ýalakdyr, ýene üstüne geler durar. Häý, pulum azaldy diýip gamgyn bolandyr, ýene geler durar, nirden gelenini bilmez. Näme üçin? Şol pula pygambaryň bereketi siňeni üçin Alladan dilär durar, Eý, bary Hudaýa, meň bereketim siňilen puly hiç bir kem etme muň üstünden diýip aýdar diýýär jemagat. Ýa bir adam suw goýup okatsa, şo suwuny äkidip bir damjalap joýalaryna, suwlaryna goýberse diýipdir, ekin ilden üýtgeşik bolar diýipdir. Ýa bir gelniň çagasy bolmasa diýipdir, şondan alyp iýse, yhlas bilen, niýet bilen, halys arassa ýürek bilen diýipdir, çagam bolar diýen niýet bilen iýse çagasy galyp biler diýipdir jemagat. Emma bolarmyka, bolmazmyka diýse däl, yhlas bilen, arassa ýürek, göwün bilen iýse diýipdir jemagat. Bir adam şu süýjüden, kökeden alyp, çyn yhlas bilen iýse diýipdir, şo taýda goýlandan, jany näsag bolsa şoňa şypa berer diýipdir jemagat. Sebäbi näme üçin? Şu taýda bereket döküleni üçin şoňa. Pygambarymyz geldi bereket döküldi-de. Hatda jemagatlar bizi ýurtlarda adat bolupdyr şu ara zat çykarylýar inşallah mümkin bolsa sizem çykaryp goýmaly. Şu ara zat çykarylýar kişmişdir, nohutdyr, süýjükdir, kökedir näme goýsaň diýipdir jemagatlar. Hawa. Şony goýup, şoňa-da şo taýda okasaň, pygambarymyz gelen wagty şolara rahmet, bereket döküler diýipdir. Bes, şuňa görä etmeli iş näme? Her adam öz öýünde mewlid okutmaly. Hökmän sen bir 100 adam, 50 adam çagyrmaly däl. Getir bir iki sany mollany getir-de, birje çüýşeldir-de, sadaka ber ýagdaýyňdan. Şu iki sany molla gel-de meň öýümde mewlid oky diý. Ozam şol öýüň beladan aman galar, göz degmeden, od almadan, pygamberiň berekedinden, agzalalyk düşmeden, Kän pitnelerden Hudaý Tagala saklar. Onsoň jemagatlar şu möwlid okamaklyk, möwlid diýýäni pygambarymyza aýtdyk salawat, salamlar aýdyp bir wasp etmek. Şol işleri inşallah gurnap dursak, hatda bir adam diýipdir gelin toýunsynda şony okatsa, indi biz şu forum edip möwlid okadyp şular ýaly wagyz nesihat etdirip inşallah toý gurup bilsek, Allah şol toýa, şol geline, şol öýlenjek ýigide bereket döküp, aralarynda salyh nesil öndürer jemagatlar. Şol näparum We ýahludu zukurun bi inasi, erkekler hele bilen gaçypdyr, seň şiniň dogry däl diýýär. Şuň kunda şeýle. Şuň kunda şu mawludhany jelese bilen äfäşikär iliň arasynda bar ahim hele erkek gaçdyryp gezip ýärler. Ahun aga şo goýup ber. Inälekem görde. Şu jelese mawludhany. Tutulan salon ulakan salon. Inälekem görde ahun aga nowada inälekem görde. Hele iliň arasynda inälekem äfäşikär bar ýa ölekem. Aýa şeýle bir mawludhany Her erkegi gaçdyryp, şeýle bir zat nirde dogry bolup başar musulman dogan? Tagsyr şony şo wagtda, ýagny 40 ýyl mundan owal hormatly ýaňky ol Nazar ahun Mahri Galinjik şo zamanda siziň tutýan mawlud hanyňyz her erkegi gaçdyryp ýarsyňyz diýipdir. Şo zamanda şo alan irady şu. Şu günki günde şeýle. We ýahludu zukurun bi inatihim, her erkek gaçdyrýarsyňyz. We kâne mâ kâne şu zatlar bolup dur, şerigata ters zat. Soram diýýär, Eleýse hâzâ hurujan minel insaf? Aý, ynsafdan çykmak dälmi şu diýip. Elem tehafu minallah, eý, tagsyr, sen Allahdan gorkmaýaň sen diýipdir. Seniňki bena mawlud hany, halafy şerigat gelip jelesäni, munkeratly bilen sen gelip daşmaryndan Jamada sen rabat berýärdiň. Alam tahafu minallah. Siz Allahdan gorkmaýaňyz. We hal hada illa beý'ud dini bid-dunýa. Aýa şu dini dünýä satmak dälmi diýipdir. Kim aýdypdyr? Men aýdan gürrüňmi? 40 ýyl mundan owal şu mowludhany, Halafy Mezhep Henefini rowaç berilip gelen wagty aýdylan gürrüňler şular. Emma Hudaýdan gorkýan tapylmapdyr we şu zatlar şo wagtda bes etmäpdir. Alam tahafu an tadhulu fi wa'idi kawlihi ta'ala Hudaý Taala Kuranda aýdypdyr, Ve la teşteru bi ayati thamanan qalila Eý bendelerim meniň dinimi, meniň diýanatymy, meniň ahkamatymy şu dünýä satmaň diýipdir Allah Taala. Siz gorkmaýaňyzmy şu Hudaý, şu Hudaý Taalaň şu aýdany bar, şu halafy şerigat bina mowludhany şu suratyny siz jere sokup dursuňyz, şu aýa dini dünýä satmak näme üçin diýipdir. O Hudaý Taala şeý diýipdi. Eý siz şuň içine girmeklikden siz gorkmaýaňyz diýip bana şolar gorkuzypdyr. Bes şuňa görä etmeli iş näme? Her adam öz öýünde mewlid okutmaly. Hökmän sen bir ýüz adam 50 adam çagyrmaly-da. Getir bir iki sany mollany getir-de, birje çüýşeldir-de sadaka ber ýagdaýyňdan. Şu iki sany molla gel-de meň öýümde mewlid okydy. Ozam şol öýüň beladan aman galar, göz degmeden, od almadan, pygamberiň berekedinden, agzalyk düşmeden, kän pitnelerden Hudaý Tagala saklar.